Bosniýanyň paýtagty Sarajewoda Papa Fransiýeň 6-njy ýylda etjek saparynyň öňü syrasynda şäheriň Olimpik stadionunda soňky taýýarlyk çäreleri görülýär. Papanyň paragatçylygy we dinary dialogy wagt edip geçirjek dini ibadatyna 50 000 çemet adamyň gatnaşmagyna garaşylýar. Papanyň sapary üçin Horwatiýada taýýarlanan we Bosniýanyň kardinaly tarapyndan akpata berilen jaň stadionda yerleşdirildi. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna agza döwletleriň içeri işler ministrleri howpsuzlyk meselesini maslahat edýärler. Ministrler öz ýurtlarynyň ýüzüňiz bolýan esasy howplarynyň arasynda terrorçylygy, ekstremizmi we separatizmi agzadylar we islam döwleti söwüşüji toporyň döredýän howpy meselesini gozgadylar. Şanhay hyzmatdaşlyk guramasy Hytaý, Gazagstany, Kyrgyzstany, Orsiýady, Täjikistany we Özbegistany öz içine alýar. Pakistanyň Demirgazyk günbataryndaky Peşawar şäherinde Demirgazyk Waziristan tire taýpalar regionundan gaçyp çykan bozgunlaryň yerleşýän çadyr lagerinde ýangyn boldy. Ýangynda 2 denanyň yaralananlygy habar berilýär. Geçen ýylda Demirgazyk Waziristanda Talibana garşy harby çäreler başlanaly bäri 1 million çemet adam öz öýlerini terk etdi. Kırgızstanyň paýtagty Bişkekde Milletçi Partiýanyň agzalary çağılara garşy zorluga baş urýan pedofiller babatynda ölüm jezasyny girizmek üçin gol toplaýarlar. Kırgızstanda häzirki wagtda ölüm jezasy ulanylmaýar. Soňky ýyllarda çağılar babatynda seksual zorluk bilen bagly wakalaryň köpelmegi jezany puhtalandyrmak baradaky çağırışlary köpeltdi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.